Wsem salut. Ine Ba Music'de şu wagt aprel öý bu täten aprel boldy näme? Görýän dämi? Iýunda. Meňki ýaly göni bir dublda stories almak kyn. Millet salam 18 Daway gitdi. iýun. Nebitdag Nebitdag Zemin restoran. Zemin restoran sagat 19 19 hemme jaýa garaşýar. Millet salowmaleýkim wsem salut. Nesip bolsa aýyň 18-inde Nebitdagda Zemin restoranynda 19 19-da baryp aýdýan özüm. Galanynam aýdaý özüň. Hemmäňize garaşýan gyzykly boljagyna-da güwä geçýän. Döni. Minnetdar. Gördüň dämi nähili boldy? Aýdaý özüň. Senem Salam mähribanlarym. Ine bu gün Karwida bilen işlän aýdymymyz ikimize aýdymymyz çykdy. Sizden geljek owadan owadan wideolara garaşýas. Janyňyz sag bolsun. Salam hemmelere. Nesip bolsa şul aýyň on ikisine iýun aýyň on ikisine Maryda Marguş otelde şou konsertim bolýar nesip bolsa. Hemmäňizi çagyrýan hemmäňize garaşýan. Nesip bolsa iň gowy şowlaň biri bolar diýip umyt edýän. Hemmäňize garaşýas. Marguş otelde. Mary welaýat. Kerim Gurbanalyýewiň aýdymy Mähriban gyzym sözleri Gülşirin Hanowaňky sazy Wepa Saryýewiňki baş rolda Gülçynar Täç Ak kepderi production klipi surata düşürýär sponsory Gülälek Hezretgulyýewanyň režissýorlygynda. Gold Palace TM Willeroý Boh. Karoçe betinden. Nesip bolsa garaşyň. Gytykdan hemem betinden diýer. Gitdimmi? Melisiň ýalany gowy boldy. Begenýäňmi? Hawa. Nä çykýan gyzymyz? Aý saçym bary çyga pozuldy. Hemmäňize salam nähili ýagdaýlaryňyz janyňyz sagmy saçymy haladyňyzmy menem haladym. Biri Selbi biziň köýnegimizde diýip paýlaşypdyr ýene biri Selbi biziň şypbygymyzda diýip paýlaşypdyr waheý kösenen Selbi hiç zadyň ýokmy diýensiňiz sowgat berýän akkauntlar hemmäňize sag boluň janyňyz sag bolsun işiňiz ugruna bolsun azabyňyz ýerine düşsün. Hormatly podpisçiklerim. Meni göresiňiz geldimi? 1500 Boluň uzak diýip sögüpdim size. Indi nesip edenden sanyňyz on müňden geçdi. Bilip görsem, 1800. Ertesi irden tursam, 10 müň podpisçik. Ertir pazyk etjek. Özüme tort aljak, hiç kime aýdaman. Paka. Nigdi, nigdi. Nigdi, nigdi. Nigdi, nigdi. Nigdi, nigdi. A, a, a. I, la, se, da, da, la, la, da, da, la, la, da, da, la, la, da. Hä? Hä? Uh-oh. Oh no, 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 oh no. Falaýyň felaho. Heý, bilim aga ýetdim. Ýatasymam gelip dur şu wagt. Aýdymam aýdasym gelip dur-eý. Indi nädip aýdalkam? Adam, adama, adamlaýa aýdyp beremokam. Ahmet dam dam geldi. Ahmet dam dam. Başyna halypa, başyna. Hemmäňize salowmaleýkim. Bagmyrat jan. Hydyr jan bul ikisiler jigilem däl-aý. Munuň arkaýyn. Ýaňy muny bar-a ömrüni hiç kime ogşap görmänsoň kemsinmesin diýip bar-a bir çalaja ogşajak boldum ony görgüliň bar-a turşap gidipdir ýaňagy. Jany sag bolsun. Ýörite siz üçin bir dam-dam. Zeýne Meňlijan üçinem. Janyň sag bol, dowam edýäsmi? Ýa hemmämiz bilelikde. Sagady gördüňizmi? Bir sutkada 24 sagat bar. 24 sagadyň edil birje sagadyny wagt tapyp dost-ýarlaryňyz bilen gelseňiz hoşala, keýpiňiz hoşal bolar. 24 sagadyň bir sagady. Gaýtalap aýdýan. Kafe hoşal, jübiňiz boşar, koneşna. Wybor kän-dä, onam alasyň gelýär, munam tagamlaram gowy kuhnlarynyň. Ýöne zato keýpiňiz hoşal bolar. Näme gazanmak üçin, sowmak üçin gazanýarlar, dogrymy? Janyňyz sag bolsun. Kafe hoşal! Sapjak ýetinçäm, gitjek ölinçäm, ösjek ötünçäm, ýanjak öçünçäm, durma ýok kellämde, gum gyzyl ellämde, okum asyl keç gitmer hedefe baka pellämde, ukudan doýan, bolar indi oýan, iň beýik uklan işi soňuna goýan, ýagyş ýany ýag, bulutlary sag, bir ýykylyp müň gal, gyr zyra sal, iş bitiren gymyldar, el çeker gürden, razy bolar baryna, hem geçen günden, ýüzer mährim deşer daşy, güler ýüzli keser ýaşy, eker bagy, eger dagy, ol geçer süňden. Ты так для такой девушки поешь. На себя покажи потом, когда говоришь. Agşamyňyz haýyrly bolsun dostlar hemmäňize salam. Şu telefony muşdaklaryň birine sowgat bermek üçin kommentariýada teklipleriňizi ýazmagyňyzy aýdypdyk. Kommentariýalary okadyk. Ilki bilen-ä gowy arzuwlar, süýji-süýji arzuwlar ýazan dostlarymyza, muşdaklarymyza köp sagbol aýdýan. Janyňyz sag bolsun. Dostlar geliň indi bolsa siziň has kän ses beren teklipleriňiz bilen tanyşaly. Siziň iň köp ses bereniňiz aýdym aýtmak şerti. Ýagny muşdaklarymyz meň aýdymymy janly sesde ýerine ýetirmeli. Indi kiçijek ýaryşymyza başlaýas. Siziň etmeli zadyňyz meň islendik aýdymymy ýerine ýetirýäňiz hemem wideo düşürýäňiz we TikTokda paýlaşýaňyz. Kimiň prosmotry, laýklary we kommentariýalary kän bolsa, şolam ýeňiji bolar. Aşagynda hökman meň akkaundymy belläň, men siziň ýaryşa gatnaşýanlygyňyzy biler ýaly. Hemme ýaryşa gatnaşjak dostlarymyza, muşdaklarymyza üstünlik arzuw edýän we ýene-de kiçijek maslahat, täze çykan aýdymlary ýerine ýetirseňiz has gowy bolarmyka diýýän. Janyňyz sag bolsun, üstünlik!